Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň ösdürilmegi bilen baglanşykly meseleler Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komitetiniň prezidenti döwlet başdanymyzyň ýol başçylygyna amal aşyrylýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ogrlarynyň birine urildi. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda olimpiýa hereketiniň ösdürilmegine gahrman arkadagymyň taňarlatynyň urudygyny bellemek gerek. Häzirki döwürde bolsa gahrman arkadagymyň taryhy ähmiýetli başlangyjy arkadaly gahrman terdarymyň ýol başçylygynda hasam ösdürilýär. Şeýlelikde türkmen türgenleri dünýäň dürli ýurtlaryna geçirilýän olimpiýa oýunlaryna işen gatnaşýarlar we ýokary netijeleri görkezýärler. Bu gedekki ýarışda da türkmen türgenleriniň baýrakly orunlary münasip boljakdygyna uly önam bildirilýär. Tomusky olimpiýa oýunlaryna gatnaşýan türkmen türgenleri Paris şäherinde mähirli garşylandy. Türkmen türgenlerine bildirilýän mehmantöýerlik mähriban watanymyza, gahrman arkadagymyza we arkadaly gahrman terdarymyza goýulan çuňur hormatyň nyşany hökmünde kabul edildi. Muňözi garaşy hemiselik bir tarap Türkmenistanyň we hormatly prezidentimiziň alyp barýan daşary syýasatynyň halkara giňişligine uly awraýa eýediginiň nowatdaky beýanydyr. Hormatly prezidentimiziň awraýly halkara ýarşyna gatnaşan ýyllaşlarymyza iweren gutlugynyň ruhlanan türkmen türgenleri ýurdumyzda münasip derejede wekilçilik edip, uly ýeňişleri gazanyp, türkmen toguny belinde parlaçakdyklaryna ynandyrdylar. Beýik ýeňişler hemraňyz bolsun, ruhy bilen türkmen türgenleri